Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de gengeşmeni, maslahat, meşveret, gengeş ve emruhum şura beynehum. Qawa adamlar gengeşlidir işler deyiptir. Bir iş yürütecek bolsa ya öz üstüne bir ağır iş düşse gengeşli olur deyiptir. Mamulasına bir ilim, Kur'an, ustad tayin etmede, öğrenmede, hulası işlerini gengeşli olur deyiptir. Müslüman adam. Türkmenin aytyandır gengeşli don qıysa bolmaz deyip. Gengeşmekte ağzı birlik bolýa, mehabbet bolýa. Hakıllan savaş diye Türkmen, hakıllar bir yana üyüşüp biri-birinin haklından, rəyindən, pikrindən istifade etmek bolýa. Falan ağam, falan inim, falan dayda men şi iş etjek bolýan, ýaşyjyra maňa muşkil düşüpdi. Men näme etsem, näme maňa maslahat berýän diýmek bir gawzat, Hudaýda musulman adam şeýle bolmalydyr diýe. Ýöne Peýgamberimiz oňa bir zat aýdypdyr. Gengeşme barada. Ay bitir dirman aýtdy Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Ey cemaatlar, Rasulullah dedi: El-musteşar mu'temen. Fe in şa'a aşara ve in şa'a sakata." Rawahu İbn Majah. El-musteşar mu'temen. Bir adam bir zinana size bir zat gengeşse, size inanıp gengeşýär. Gengeşilýän adam qaw maslahat bermek wezifesidir. Emin bolup maslahat bersin. Bira on sırrını hiç yerde aýtmasyn. On sirrini oğrinça bir zat çıkaýdyp, "Daýjan, ağamjan, ahunjan, qarijan" diýip saňa gengeşýär. Bira şoň sirrini hiç yerde aýtmalylar. Bir de şoňa özüň şoň ýerine bolsaň näme derdiň şonu aýtmalylar. Bahilçilik ara düşmeliler. Ohan Peýgamberimiz näme diýär? "O ahunjan, sen soragyň manda bir zamanda maslahat berseň saňa kellagir biraz tapylýar." Ohan Rasulullah näme diýär? "Fe in şa'a aşara we in şa'a sakata." Bir wagt gengeşmäge maslahat bermeseň, son molla duruwe jogap berip ýörme işgali ýok diýipdir. Ýöne biderek maslahat aýtma diýipdir. Şoň zererini boljak maslahaty berme diýipdir. "Fe in şa'a aşara ve in şa'a sakata." Sen maslahatyňa ben awur aýtjak zadym ýok diýip otursaň da bolýar. Ya öz maslahatyňdan gorkýan, "Wa şu maslahatym dogry düşermi, düşmezmi?" diýip, ya başga zatdan gorkýan. Fakat şu taýba sen maslahaty nämede haýr wadygyny bilip duň. Şonu aýtmasaň da tarap verer çekçek bolsa, munna sen wezifäň şonu aýtmaly, düşündirmeli. Ine gengeş baradaky wurun. Wa kanatil a'immah ba'da an-nabi sallallahu alayhi ve sellem yestashiruna al-umana min ahli al-ilm. Ey cemaat, şu barada ahirki wurun oham Rasulullah'ın ýaşaýyşyna girjek. Bir muqaddama we. Ey cemaatlar, bir işte gengeşeňde bir anamly adam bolsun, emin bolsun. Bir de şu gengeşek zadyňda ilmi ba bolsun. Gengeşek zadyňda ilmi ba bolsun. Bu mahal hay wagty däl, Allah köklese inşallah başga fursatda açyklaryn. Ýöne bir mahal işaret geçeýin. Kän zinanala öz adamsy barada, öz zindegisi barada naähl adamlara, gengeşmeli adamlara, ya ýakyndan, ya daşdan, ya hem klasyndan, ya hem danışgaýynyň zinanlara gengeşip zindegiler darga gitdi. Zindegileri belki dünýelerde dargady, ahiretlarda dargady. Ha, şeýlemi diýip o boýdoş bolany näme? Aya sen gengeşik zadyňda ilmi barmy? Aya sen şu barada gengeşik bolýan? Şoň tejribesi barmy? Aya şol adam Allah'dan korkusy barmy? Ine
geňeşşek adamyň ilmli bolmaly. Şo barada sadece misal näýdiň? Hazrat Ömer halife wagtynda nama ýazýanmyşdyk her mantykadaky emirlere. Ey falany, bir wagt jeň meýdanyna gitseňiz, iki adama geňeşiň. Biri Tulayha we biri de İbn Ma'di Karab. Fakat jeň meýdanyna geňeşiň, başga zatda şo ikisine geňeşmäň diýenmiş. Fakat jeň meýdanyna şolar nazar bermäge, pikir bermäge, hakyl bermäni ökdi. Görün zadyňyzda şo iki nefere geňeşmäň, fakat jeň meýdanyna, savaş meýdanyna geňeşiň diýenmiş. Görünüp duran hakyl dälmi gerşidatla, görünüp duran mana dälmi şidatla. Görün dosyň bolanda näme, boýdaşyň bolanda näme, hem otagyň hem danışgaýyň bolanda näme, barp ýanyna oturup tamam zindigisini tarif edip, o da o sen palan ettin näme, nähatdirip ben diýip, o da öz oňa zerer ýetireýin diýmez ha. Ýöne hakly çatana, oňa bir zatlar aýt diýe, o da şoňa hakly mukadip, pakir zindigisini darga diýe.